Tak, eşitmän bolsaňyz gaýtalaýyn, offlaýndan sorag. Gyz aýdymçylardan haýsysy top odin? Selbi Toklyja birinji. Nomer odinde. Çalaja mneniýam üýtgedi. Astarak ýapaly. Çalaja. Çalaja? Maňaşmy? Da. Çalamy? Znaş. Ata üýtgemezmidi? Znaş, bar уже, men pesi Selbi. Selbi Toklyjaň sesi hemmäni oturtýar. Молодец. A pacanlardan? Pacanlardan aslynda gowy görýänim häzirkilerde asyl öňki gowy görýänim zat men kiçi bolsam şu aýdymlaryny eşidýärdim. Nurka. Daway. Кто? Şo nomer odin? Nurka Soý sesini gowy görýän. Кто? Nurka Soý. Ey, ты что, серьезно? Oň sesi gowy i Hajynyň sesini gowy görýän. Hajy. Nomer odin-da seniň üçin şo? Hajy Ýazmamet. Nomer odinde они мне все нравятся, у всех свое творчество, но asyl iň gowy görýänim gyzlaryň bolanda Selbiňki. Offlaýndan ikinji sorag.